Mukam dolar yürege, o wadlar sağlaşanna. Şatlyk iner kurany, o wadlar sağlaşanna. Saza var, bedewadi, pederlerin kuvvati, wasplanar yurt şöhrati, o wadlar sağlaşanna. Zer gadyryn zergär biler, sahna için bagşy geler, arka dağlı il bilen, o wadlar sağlaşanna. Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o wadlarymyzy, ykballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň ykbalyny ýagtylandyran, bize medeniýetde, sungatda halipa bolup duran, ustad arkadamyda, halipa arkadamyda ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ediz arkadamyzyň dünýä nusgalyk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri, elmadama uly rowaşlyklara wetsensin. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylyk we ynançman watany bilen ajaýyp elmizde bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Ine mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we teleýaýlymyzyň şeýle de Ediz arkadamyzyň saýasynda watanymyzyň ýüregi, aşyklar şäheri, Aziýanyň merjeni, Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen birlikde taýýarlap, her hepdäniň ýegişenmegini size hödürleýän o wadlar sağlaşan atlyplaşymyzyň bugün bayramçylyk sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, bugünler Gahrman arkadamyzyň saýasynda, Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen medeniýet sunugy diýişgärlerine goýulan aýratyn hormatyň, aýratyn sarpaň nişan hökümini diýarymyzda garaşsyz bak bir tarap Türkmenistanyny medeniýet hepdeligi Gahrman arkadagy watanyny bugün aýdymy, sady, şowhuny, şatlyga wetsenip diýarymyzda ullan toýlanylýar. Bize şeýle owadan toýlary, agdy birlikde, jewislikde, erkinlikde toýlamagy, uly mümkinçilikleri döredip berýän medeniýet sunugy dussatlaryny öz şafer paýlaryny münasip görýän Gahrman arkadagymyzy, bagtyar türkmen halkymyzy, ähli medeniýet sunugy diýişgärlerini şu ajaýyp bayram bilen, şu owadan toý bilen tüýsüremizden gutlaýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ediz arkadamyz bilen bilelikde bagtyar türkmen halkymyzy geljek ýyllarda-da şeýle toýlar garşylamak, şeýle toýlar ullan toýlamak her birimize niýet etsin. Näme mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, ýaňa melledik elbetde o wadlar sağlaşan atlyplaşymyzyň bugünkü sanynyň bayramçylyk sanyny bir näçe aýdymlary size ýetirer. Elbetde gepleşigimizde çykyş etjek aýdymçymyzyň bugünkü ýerine ýetirjek aýdymlarynyň köp bölegi elbetde akyllar şahyrymyz Magtumulat amyzyň sözlerine dören halipalarymyzdan bize miras galan bir näçe ajaýyp türkmen halk aýdymlaryny size ýetirer. Aýdymçymyz bilen gyzykly söhbet eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen we teleýaýlymyny o wadlar sağlaşan atlyplaşymyzyň bayramçylyk sanyny tomaşa etmekliginde dowam edin. Aýdymçymyz sahnamyzda çağırmadan öňürti studiýamyzda owadan saatlar ýerine ýetirip berjegine halipa sadanlarymyz, sadana dostlarymyz bugün biziň gepleşigimizde olar bilen näder siz tanış etmek isleýän gitara saduralyny biziň halipa sadanlarymyzyň biri Oraz Öwejikow, şeýle-de dep gakularyny zihini sadana dostlarymyzyň biri Yaran Oradow, şeýle-de Maýykuly wadyny Türkmen Milli Konservatoriýasynyň bagtyar talebi Guwanç Atadurdiýew, şeýle-de ýene-de bir sadana dostlarymyzyň biri Kerwan Hoşdurdiýew bugün biziň gepleşigimizde. Ine mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, o wadlar sağlaşan atlyplaşymyzyň bugünkü sanyny, bayramçylyk sanyny, sadanlarlar toparymyzyň ýerine ýetirjek owadan saadlary bilen o wasadlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Biziň döwürdeş aýdymçymyz, zihinde aýdymçymyz Batyr Hoşdurdiýew, Gahrman arkadamyzyň beýgi işlerini, yurdumyzyň afudalygyny, halkymyzyň bagtyarlygyny wasp edýän joşgunly bu ýytonçly aýdym bilen o wadlar sağlaşan atlyplaşymyzyň bayramçylyk sanyny diyar tuğum simağa Canım kurban yürük mührisi nama Bir karar yurt bahtiyarlık zamana Alkış
gayratinden arkadamızın ihlasından var yasımı arkada hekim paydasından arkada huzur gayratından arkadamızın ihlasından var yasımı mekani dünya birliği bedevler toy bedegi dingde milkim bossandır dağı düdü alkışlarımın kelamdır arkada pekim paydasından arkada huzur gayratından arkadamızın ihlasından var yasımı arkada pekim paydasından arkada huzur gayratından arkadamızın ihlasından var yasımı halk halasa hak halarmış bellesin. Yalkananlar bormuş mıdam tağta yar. Bu yüzüncü sizi kursoğunna herkesin ömrün uzak bolsun dana arkada. Koşası yaşarıp çuvanı kalıqsa, cevizlik coşalsa mehriban halıqdı. Adıl şatı vardır yalkanan tağıtdı, ömrün uzak bolsun dana arkada. Zeminimiz cennet, asman ahudu, il buysuncu belin parlayan tuğdu. Şeyle bolyar, bağıt gelenle yurdu, ömrün uzak bolsun dana arkada. Kahraman arkadamız, canımız sağ olsun, ömrümüz uzak bolsun. Türkmen halkı, elmidamız, sizin bilenler, kahraman arkadağımız. Türkmen yurdun öteşi, devamet, kestilenler diyer bu yer, keramet, ağdı birdir beş doğun, salamet, alkışlar mı, değil mi devam arkada, pekim paydasından, arkada, huzur gayratından, arkadamızın ihlasından, var yasımı arkada, pekim paydasından, arkada, huzur gayratından, arkadamızın ihlasından, var yasımı arkada. Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, biz o wagtlar sadaşyny atlyplaşymyň bayramçylyk sanyny dowam edýäs. Edil siz şu wagt gepleşmeden başyna Batyr Hoşturdyýowyň dörejiliginden toporlar bilen döreden Kahraman arkadamyň beýgi işler hakynda ýurdumyzyň, halkymyzyň jegisligi, agdy birligi, bagtyarlygy hakyndaky joşgunly, buýsunçly, şowhunly aýdym bilen gepleşmeden başyny başladyk. Gepleşiň dowamynda da nisip bolsa ýa-ni gepleşmeden başynda da berledik. Magtumulat tamyzyň sözlerine döredilen bir näçe aýdymlar şeýle de halipalarymyzyň dörejiligini bedeýän halipalarymyzdan bize miras galan bir näçe aýdymlaryny o wagtlar sadaşyny gepleşmeden bu nuksanyny bilen size ýetirer. Biz ýene bir ýoly gepleşmeden mihmany Batyr Hoşturdyýow hoş geldiňiz diýäs. Kahraman arkadamyzyň tagallaty bilen Kahraman arkadamyzyň saýasynda diýarymyzda giýinlerme wetsenip ullan toýlanylýan Hünär bayramydan gutly bolsun. Ýene bir ýoly hoş geldiňiz. Sağ ol Bemra. Sizin hem gutly bolsun. Bugün medeniýet sunugy işgärleriniň magtumul paragyny şöhret güni arkadaly watanymyzda ullan toýlanyp dur. Şu toy bilen mehriban arkadamyzy, ähli sunugy işgärlerini, ähli halipalary tüýsüremden gutlaýan. Bir de şeýle toýlary Kahraman arkadamyz agdy birlikde, jewslikde toýlamana uly mümkinçilikler döredýär. Bizem şu mümkinçilikden peýdalanyp sunwatymyzy, zehinimizi iýleşdirmemiz bilen paýlaşalyp, şuň kun şu ýere jem bolduk.
o wazlar sazlaşanyna atly gepleşiňizem şu sanyna bir näçe aýdymlar getirdik. Türkmen halky aýdymlar halypalan aýtyp geçen aýdymlaryny başardığımızdan iyileşlemede getirer. Bir de şeýle uly mümkinçilikler döretip beren gahrman halyp arkadamyň jany sag bolsun. Bilen başa aman bolsun, ýaşy uzak bolsun, tutýan tutumly işler elime damar awaç bolsun. Köp sag bol Batyr. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Geljekde de ýa-ni özüň sözüňde berilediň gahrman arkadamyň saýasyny bede uly mümkinçilikler döredilen şol mümkinçiliklerden peýdalanma näme geljekde bir toporuňy bilen ýene de ýankyýar joşgunly arkadamyň beýigi işler hakyny watanymyzyň asuwdalygy, halkymyzyň bagtyarlygy hakyny bir näçe aýdymlary döredip gahrman arkadamyzyň halkymyzyň önämini ödemekde, edip arkadamyzyň syýlaglaryny munasip bolmakda size uly üstünlikler tüýsüregimizden, çyn ýüregimizden arzuw edýäsini gepleşiň dowamyny söhbetde şolar bir näçe aýdymlar dinleýijilere ýetirersiň. Gepleşiň dowamyny şahir dostumuz bar, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyby Kerim Halydan gelen bir näçe bir gadymy türkmen sözlerimiziň manasyny düşünmeklik maksady bilen şu gepleşigimiziň sanyny Magtumulat amyzyň goşgularyny ýa-ni özüň mellediň Magtumulat amyzyň sözlerini dören aýdymlardan hem gepleşige getirdik diýdim. Magtumulat amyzyň sözlerini dören aýdymlarda gawat gelýän käbir gadymy türkmen sözleriň manasyna da gepleşiň dowamyny çyň düşünür. Şoň üçin mehriban ileşler o wagtlar sarlaşan gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny tomaş ediň. Gepleşigimiziň ahir neçeni biz bilen galyň. Biz bolsa gepleşigimizi Batyr Hoşturdy bilen dowam edeli. Batyr aýdymlara geçmäkä şu wal bilen size ýüzlenmek isleýän türkmen halkynyň şeýle ajaýyp bagtly, bagtyar zamana ýetmeginiň esasy sebäbi näme diýip pikir edýän? İlkinji nowatda haýhasly, parasatly dogumlulukda bütün halkyna görelli bolup watana ihlasyny siňdiren gahrman arkadamyzyň biziň ak günlerimiziň sönmejek bagtymyzyň baş sebäpkärdir. Galy berde de öz gahrman oglunyň ýyzyna eýerip halal zähmet çekip geleceğine önemli gadam buran ýyl günimiz özüniň ajaýyp zamanyny gurup jenneti mekana eýe bolýarlar. Gowy sözler aýtdyň Batyr. Elbetde gahrman arkadamyzyň gurup beren şu jenneti ýurdunyň bagtly zamanamyzyň wasbyny aýdymlarda, saatlarda wasp etmek elbetde biziň paýymyza düşýär. Şu asuwda watanymyzy wasp edip aýdymlar döredip halkymyzy gahrman arkadamy toýlarda begendirmegem her birimde meser etsin. Gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizi bir halypalyň dörejiliginiň aýdymlar bilen dowam edel, soňra gepleşigimiz söhbetleşikal dowam eder. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, o wagtlar saatlaşan gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny zehin aýdymçy Batyr Hoşturdy ýygyň ýerine ýetirmeni ajaýyp aýdymlar size ýetirýär. Dinle, diýin jalym, lezzet alyň. Min sana aýdaýyn gülýülicina sana köňül bersim aýgyz onu ýarala alypsyn sabrmy ýokdur kararym sana köňül bersim
Sana köngül bersem aýgyp onna yarala. Yedi yıllar yola qarap ağladım. Sana köngül bersem aýgyp onna yarala. Qaladır meni perişan kılma. Aşk hatrati bilen aygı bağrımı dilme. Gel gel yarım çeşmi giryan eyleme. Sana köngül bersem aygı onna yarala. Gel gel yarım çeşmi giryan eyleme. Sana köngül bersem aygı onna yarala. Garip dilim sana şığın ödedir. Canım alın şomra kıybım södüdür. Benim yarım şaf batın kıydadır. Sana köngül bersem aýgyp onna yarala. Benim yarım şaf batın kıydadır. Sana köngül bersem aýgyp onna yarala. Onna yarala. Onna yarala. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, Kahraman arkadamyzyň tagallat bilen açylan Türkmen wagtyly ýaýlymyzyň şeýle-de Edid arkadamyzyň saýatynda Akşäherimiz Aşgabatyň görküne gör koşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän owallar taýlaşyny gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny Batyr Hoşturdyýew bilen dowam edýär. Sene gepleşigimizde Batyryň ýerine ýetirmegini ajaýyp aýdymlara da diň taýlaňyz. Batyr ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaryň üçin sag bolsun aýdýas. Dörejilik aleminde de ýene urýaly uly üstünlikler hemraň bolmagyny tüýsürekden arzulayat. Gepleşigimizde söhbetde şarkal dowam edeli. Sadalyk bagşyny beýdäp bilermi? Elbette beýgura sadalyk bagşyny alla hemme kişiňe beýdäp biler. Ýöne sadalygyň bir gapdalyny çekinjeňligem bar. Buňa näýil garaýan? Sadalyk, çekinjeňlik türkmeniň her bir ýigdini, gyýdyny bedeýän häsiýetli pasatlandy. Emma şol sada, çekinjeň insanlar ýeri gelende şeýle bir alçak, içindäki zekini görkezip bilýän ulur güýje öwürleýä bolan özde ýaly bolup görünýär. Şoň üçin hem sadalyk bagşyny hökman bedeýär diýip hasaplanýar. Gowy jogap berdiň. Bizem size arzu edýäs, näme durmuşdaky sadalygyň bilen, sahnadaky alçaklygyň bilen geljekde de kän ýyllar aýdym halkymyza, arkadamyza hyzmat etmekde de ulysynlyklar arzu bolýar. Ýene bir sowal soňra gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde aýdym bilen dowam eder. Sebäbi bugün bayram. Şoň üçin mehriban ýyllaşlarymyz
sizden köp sanly aýdymlara garaşýarlar. Şoň üçin häzir bir sowal bilen size ýüzleneýin, soňra gepleşigimiz aýdymlar bilen dowam eder. Sowal şeýle. Aýdym sadyň haýsy görnüşini özüňize has ýakyn görýäňiz? Gowy sowal berýär Murat. Men esasy türkmen halk aýdymlaryny Mustafa Şahirlaryň sözlerine dören aýdymlary has gowy. Sebäbi şol aýdymlar biziň milliligimizi şöhlenendir. Şoň üçin hem şol aýdymlar biziň kalbymyzda juda ýakyn bolupdyr. Düşnükli. Gelenne gepleşigimizde Mustafa Şahirlaryň sözlerine dören şeýle-de türkmen halk aýdymlary bilen gepleşige dowam ederiz. Soňra söhbetde şarkaly näme dowam eder. Mehriban ýeleşler, hormatly müşahirler, diňläň, diýinçe alyň, lezzet alyň üçin Zehin aýdymçy Batyr Hoşdurdyýew türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Tutunma min döntemde gönlümden yar senin Uyandı sakın sensin geregim Ruhum hadinam ardanım gencime Yar gencim Muradım guyun guymen cümlen dönsemde gönlümden yar senin Näçe gidinni Leyli Mecnun tütümüne dödünür Yar dödünür Ey dimenin yar Menin elini dönür Men dönsem de gönlüm dönür Yar senin Şirin zanım sine Yar zanım sin Ey kıymadım dönmedim mehribanım sin Min dönsem de gönlüm dönme Yar senin
eylemin biçare hassa men bimar Hatice. Abağında totu ömürler, abağında totu ömürler yar, uğrunda zahir cümrüler. Bütün yumrular gel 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 geley Al-Medina Hatice. Saçına örme yaraşar saçları timar Hatice. Akseydi diğer bışetlere, akseydi diğer bışetlere yar gilbi kadim kıyurlara. Tükünme dertlere gel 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 geley eyledi dostlar Hatice. Al Hatice derdere gel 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 geley hey eyledi dostlar Hatice. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owalar sağlaşan akıplaşymyň bayramçylyk sanyny Batyr hoşturdy bilen söhbetde şarkal dowam edýäs. Batyr sowal bilen size ýüzlenmek isleýän, elbetde ýaňy gepleşmeden başynda dinleýijiler bilen tanış etdik. Gepleşmede getiren aýdymlaryňyň köp bölegi nusgaw şahyrlarymyň esasanem akyllar şahyrymyz Magtumlat amyň sözlerini dören öwüt ünlü teröwerji ähengdäki aýdymlar. Indi şu sowal bilen size ýüzlenmek isleýän akyllar şahyrymyz Magtumlat amyň haýty temadaky goşgularyny okumaklygy görýän ödem bir aýdymy urulan şygyrlary bardy. Haýty temadaky Magtumlat amyň sözlerini dören aýdymlary ýerine ýetirmekle halýan. Esas Magtumlat amyň watançylyk ahlakdaýdan terbiýe berji goşgulary we esas şolary okumany gowy. Hemem şo temadaky aýdymlary ýerine ýetirende halkymyzdan gowy kabul edýär, gowy diňleýär. Düşnükli, onu elbette Magtumlat amyň sözlerini dören aýdymlary ýerine ýetirýän bolsaňyz, goşgularyny okuyan bolsaňyz, Magtumlat amyň goşgularyny da gadymy türkmen sözlerini gabat gelmek bolýar. Elbette bir nusgaw şahyrlarymyň Magtumlat amyň goşgularyny gabat gelýän gadymy türkmen sözleriniň esasany mena şu aýdymlarda gabat gelýän gadymy türkmen sözleriniň manysyny düşünmek. Her bir türkmeniň esasanem şu ýerine ýetirji aýdymçyň, bagşyň borjy bolýar-da, şol aýdymyň manysyny, sözlerini düşünüp ýerine ýetirmek. Bu wagtda siz näýli? Ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň sözleriniň manysyny dol düşünüp ýerine ýetirýän. Elbette men aýdymy öwren başlan badymy ilkinji nowatda onuň sözlerini dürse öwrenýär. Hem manylaryna dogry düşünmäni inanýar.
sebäbi şahyrlarymyz köp babatdy. Aýtsak bolýan zadyny has sowadan ýerlikli aýtmak üçin olary başga sözleň üstü bilen bermek hem başartdylar. Onda näme gepleşimizin şu ýerinde desanlarymyzdan ýa Magtumla tamamyň sözlerini dören aýdymlardan gepleşimizde ýerine ýetirip bilersiň. Mehman ileşler, hormatly müşahiçler, diňläň, diýin salam, lezzet alın. alır mentini wezana toy şayını tutun temin gelinsen bir haberi vermağı sultana dursun ulluğuna temin gelinsen temin gelinsen bir haberi verin hala başama ultu tutun edematın hayrana zatın hayrana Lumdan uğlayını çekin bir yana İtin bu çiğitler temin gelinsen temin gelinsen bana temin gelinsen Haraptır oğul haraptır Sizde kema piyanatı sirattır İlmek bununla temin gelinsen temin gelinsen bana temin gelinsen Kadir Fuhana Buyurun buyurun Kadir Fuhana Biret bilip bağlabetin hiryana Nurluğuyla çekilir yana İtin bu çiğitler temin gelinsen temin gelinsen Kırk kulini çekin hal yana İtin Türkmenilim temin gelinsen temin gelinsen
Gelinsen bahar temin gelinsen Hirpi khamir barkesfedim Hirpi khamir barkesfedim Kefiniyle yalı geçti Ol adamlar bu dünya Nuna gelen gelir geçti Nuna gelen gelir geçti Ol adamlar bu dünya Nuna gelen gelir geçti Nuna gelen gelir geçti Elli bil alimir limir Kollu dağlar almar almar Kollu dağlar almar almar Öldürünün uğbaygamir İncici paşekü geçti İncici paşekü geçti Öldürünün uğbaygamir İncici paşekü geçti İncici paşekü geçti Ali bilen düştü yola Söyleştiler Allah bilen Söyleştiler Allah bilen Hasatınım alıp kola Musa koyun bakıp geçti Musa koyun bakıp geçti Hasatınım alıp kola Musa koyun bakıp geçti Musa koyun bakıp geçti Sözüm haktır Maktumli sözüm haktır Haksız öten beren yoktur Bu dünya kime mirasır Nuna gelen gelir geçti Nuna gelen gelir geçti Yalansı kime mirasır Nuna gelen gelir geçti Nuna gelen gelir geçti Musa boyun bakıp geçti Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler we wagtlar saatlaşyny atlyplaşymyzy Batyr Hoşturdy bilen dowam edýäs. Batyr ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaryň üçin, manyly aýdymlaryň üçin sag bolsun aýdýas. Gepleşiň dowamyny ýene-de bir näçe şeýle aýdymlara garaşýas. Ne gepleşigimiz hötdeş arkaly dowam edeli. Sunwat eseriniň gözelligi nämede? Ýene mysal üçin siz aýdymçy. Aýdymsat eseriniň gözelligi nämede diýip hasap edýär. Ne sunwat bir älem giňişçiliğine şöhret saçyp oturan gün ýalylar. Şoň üçin zekin siňdirilip döredilen sunwat eserleriniň ählisi hem gözeldir. Aýdymyň gözelligi bolsa oň sadylygyndadyr. Adamyň içki duýgusyna täsir etip bilmegindedir. Düşnükli onna dörejiliňizde sade sözli dinleýijileň ýüregine bir ornuş bilýän aýdymlar hem dörejiliňizde geljekde köp bolsun diýip tüýsürekden arzu edýäs. Indi şu sowal bilen size ýüzlenýän. Indi halk köpçüligi elbetde dinleýijiler hem bizden bilýäs, toýlarda, uly sahnalarda
çıkış edýäňiz toparyňyz bilen bir näçe aýdymlary, dürli temalardan dinleýjilere ýetirýäňiz. Nähili temadaky aýdymlary aýdaňyzda özüňize has uly jogapkärçilik duýýaňyz? Halkyň kalbyna gowy ornaşan aýdymlar aýdandy. Özümde has uly jogapkärçilik duýýan. Sebäbi dinleýjiler ol aýdymyň sazyny, sözüni hatda noktasyna çenli ýatdan bilýärler. Ol ýerde ýalňyşmak asla mümkin. Meselem Magtumul Piragynyň sözlerini aýdym aýtmagam ul jogapkärçilik mükadiýän. Sebäbi bu ägir şahyrymyzyň sözlerini hemme kişi bilýär. Onu sähel ýoýdygyň ýa ýalňyşdygyň dinleýjiler der o ýalňyşyny tapaýar. Şoň üçin hem ol aýdymlary ýerine ýetirmek ul jogapkärçilik iş. Düşnükli. Şu jogapkärçiligi talap edýän aýdymlary ýerine ýetireňizde sözlerini ýalňyşyp ýoýup dinleýjiler tarapyndan tanqid edilip gördüňiz. Dogry, uly ýaşly dinleýjileň arasynda tanqid edilýär. Ýöne şondan soň men ýalňyş düşünemek, onu ýalňyş düşünmän, soň dogrulaýassanym, indikde aýdamyzy dogry edip aýdýas. Düşnükli. Muman tanqidi dogry kabul edýärler. Näder gepleşigimizde mümkin bolsa bir şeýle uly jogapkärçiligi talap edýän ustad akyllar şahyrymyz Magtumul atamyzyň sözlerine dören ýa-da nusgaw şahyrlarymyzyň sözlerine dören ajaýyp aýdymlar bilen gepleşip dowam edeli. Soňam ýaňa mellandyr şahyr Kerim Halydan bir näçe gadymy türkmen sözlerimizin manasyny çuň düşünmek maksady bilen bir näçe sowallar gelip gowuşdy. Ýa-ni öýdüň sözüňde berledim, men ýerine ýetirýän aýdymlarymyň manasyny çuň düşünip ýerine ýetirýän idim. Gelen sowallary dogry jogaplandyrmak edilsäňe bir kyn düşürdiýän pikir edemdik. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, dinläň diýin salyň, lezzet alyň ýa-da batyr hoşdurdyýyň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymlar size ýetirir. Soňra gepleşigimizde köne sözler sahypamyzda dowam eder. Şeytanın sabır rahmanın, bir şahit o altına pir
değil. Şamar yar yetirip yar yetirivey. Yar aman aman yetirip yar yetirivey. Yar aman adına caney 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 geliney. Akbılak edilerey kaygı mehbet biliney. Caney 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 geliney geliney. Ah geliney yâri aşkına. Kaygı mehbet bilin ömrüm ötürüp bay ötürüp geley. Yavrumun adına hey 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 nazileri. Ay sayap bat getirip kıydın demişler demişler. Aksinimin yanı nereye zaney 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 geliney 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 dönürmüş yine. Akse gelin demek ne yaman isterim bay gelinleri. Yavrumun adına hey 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 nakıl dileri.
sani gidini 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 yari ısqina yanım yarın ısınna bay ısınna geli yavrumun adına hey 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 kul nahzileri Mehmet bilini tsani gidini ah gidini kömürmüş yine yarın idin nethir gezan edin bahay gelirleri yavrumun adına hey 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 haldileri ah ben idin nethir gezan edin yavrumun adına sani gelin ey yarımın adını kulla haldileri bayi gelirleri dostumun adına hey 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 kulla haldileri Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, näwada berişmede ýaly Batyr Hoşdurdyýew bilen köňnüsler sahypamyzda gahrman arkadamyzyň şagada bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi şahyr dostumyz Kerim Halifowyň bize ýollan sowallaryny size hödürlemekçi. Ýa-ni meýatlatdym gepleşigimizde gelen sowallarym köpsi Mahmulat amyzyň goşgularyny gawat gelýän gadymy türkmen sözleri bilen baglanşykly. Elbette 4 tane jogap hödürler, şol hödürlenjek 4 jogap bilen birem dogry. Aňsatlyk bilen bilerdiň ädir. Ananna başladyk. Ilkinji sowaly size hödürleýär. Aňsatjak sowal, ýani odon sözi näme manyny aňladýar? Akyllar şahyrymyz Mahmud Faragynyň odon ýeler atly goşgutyny şeýle fetirlere gawat gelmek bolýar. Ýyle döwlet geler bolsa, bagşa bilen odon ýeler. Odon sözi näme manyny aňladýar? Sözlerini, sadany özü düzüp, özü ýerine ýetirýän aýdymçy bagşy, destançy bagşy, muhamçy kompozitor, opera aýdymçy. Sözlerini sadany özü düzüp, özü ýerine ýetirýän aýdymçy bagşy. Odan kady düşünýär meni. Opera aýdymçy dämi? Opera aýdymçy. Däl, o däl. O däl. Şunu şu birinji jogapda galýarmy? Şonu ýutgaňyk dämi? Galyň dämi? Alzırady. Ýa, alzyrama, bol. Destançy bagşy. Ahyrky jogabyň Batyr. Şu birinjide. Birinjide galajak. Ene mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Batyr Hoşdurdyýew
ilkinji hödürlän sowalmyda odan sözü näme many aňlady diýen sowalmyda sözlerini sadyny özü düzüp özü ýerine ýetiren aýdymçy bagşy diýen jogap saýlady. Aslynda dogry jogap opera aýdymçysy. Däle batyryň saýlan jogap dogry berekella. Inniki sowalmyda geçeli seda sözü. Seda sözü näme manyny aňlady batyr. Akıllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň duman peýda atly goşgusyny şeýle setirlere gabat gelinýär. Surudu seda birli jahan ýüzi abatdyr. Seda sözü näme manyny aňlady? Jogaplar söz, sözlem, ses, owaz, mukam. Üçüncü söylem. Sözlemmi? Anam şu ses bilen owaz saýlanýar. Suru Jahan ýüzi abatdyr diýdi. Aýdy jogap saýlan. ses bilen owazda jahan ýüzi abat bolabilir. Şoň söýlen ses bilen owaz saýlan. Mukam bilen Yo, ses bilen owaz gomka diýen mukamdy. ses bilen owaz bolsa mukam dörep biler şeýle. Şonu galýanmy? Ses bilen owaz. Ene mehriban ileşler hormatly müşahiçler Batyr hoşdurdy, seda sözü näme many aňlady diýen sowalmyda ses owaz diýip köne sözler atly sahypamyzda ikinji dogry jogabyny tapmaklygy başardy. Indiki sowala geçeli berekella tuwalamyny ýa-ni gepleşigimizi ýerine ýetiren aýdymlarymyň sözlerini manysyny çuň düşünmeklige çalışýan, manylaryny düşünüp ýerine ýetiren idi. Ine hakykatdan özümizem şu göz ýetirip otyr. Şerh sözü näme manyny aňlady? Magtumula tamydyň qara reng bolar atly şygyryny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Magtum ulu sözüm ýytka şerhi köp, bilmede hiç, bilen ýanyny nyrhy köp, ýeriň ýerden, äriň ärden farky köp, müşkül budur, sözleşende deň bolar diýär. Şu goşuk setirlerine gabat gelýän şerh sözü näme manyny aňlady? Magtum ulu sözüm ýytka şerhi köp diýdi. Şert, many düşündürüş beýan, sowal soru, bent. Deret sözlerini dinle. Magtum ulu sözüm ýytka şerhi köp. Bilene hiç. Bilmede hiç, bilen ýanyny nyrhy köp diýär. Many düşündürüş. Beýan, eýlem. Manyly sözleň, bileniň ýanyny agramy, gadyr gymmaty. Şo niýede goşgam? Şonu aýdýam. Berekella batyryny, üçünji sowalam bilmeklik başardyň berekella diýäs. Indik sowala geçäýli. Indik sowal nama sözü näme manyny aňlady? Nama. Magtumula tamydyň bilmediň atly goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Galam alyp namany gönnerdümi bilmezmiň diýär Magtumula tamy. Galam alyp namany gönnerdümi bilmezmiň. Jogaplar saat goşgu şygyr, aýdym heň hat ýazygy siýa. Galam alyp namany gönnerdümi bilmezmiň. Nama diýäde. Nama bolan aýdym bolýar. Onda aýdym heň hat ýazygymy? Goşgu şygyr dämi? Galam alyp aýdym heň hat namany gönnerdümi bilmezmiň diýär. Goşgu şygyra many ýazygy hat adam şo köpräk şonu alaýyn men. Nama aýdym heň hat ýazygy. Jogaplar köpräk ýazylsa şo dogry diýip hata edýär. Ýok, ýöne şonqa diýen öz pikirim. Şeýlemi? Indi mehriban ileşler hormatly müşahiçler gepleşigimizi başlaly bäri batyr her sowalymyza dogry jogap bermekle başar gelýär. Nama sözü näme many aňlady diýen sowalymyza da aýdym heň hat diýip ýazygy diýip jogap saýlady. Jogap dogrymy? Gelin tomaşa edelim. Jogap elbetde dogry. Berekella. Ni ahyrky sowalymyz. Uz sözü näme manyny aňlady? Uz? Owa, uz. Magtumula tamydyň 100 bolar atly goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Magtumula sözlerim sada goşdum, uz bolar. Gözel owadan ajap göwnejay, aýdym gadal, mukam, destan. Birinji jogap saýlaý. Uzagrak. Köp saat başlandy, şonu saýlaýyn. Uz bolanny gözel owadan ajap göwnejay. Toýlarda bolýarmy? Aýdym aýdýam, şonu alyp barjy ýaşlar toý mekanaga girip gelýärken assa basyp uwuz ýörep ýigit bilen gelin gelýär diýip gelýär. Assa basyp uwuz ýörep. Uwuz sözü owadan ajaýyp göwnejay. Şonu alýasmy? Şonu aljak. Ene mehriban ileşler, hormatly müşahiçler,
Şahir Kerim Halifiň bide ýollan ähli sowallaryna Batyr hoşdurdyp jogap bermekle öýdüm, dogry jogap bermekle başardy. Berekella Batyr, ine köne sözler aty sahypamyzda tugulamy iýleşdirmedem görenler hiç şeýle kömek etmedim. Öýdüň synanyşdyň, öýdüň pikirleriniň dogry jogap tapmaklygy başardyň. Berekella diýäs, geljekde de şu ýerine ýetirýän aýdymlaň manysyna çuň düşünüp halkymyza manyly aýdymlar bilen geljekde de diýarymyzda toýlanýan toýlarda halkymyza, ilimizde, günümizde lezzet berip gezmegem tüýsürekden arda bolýar. Gepleşigimizde şu köne sözler aty sahypamyzda size ýetiren sowallarymyz Magtumlatamyzyň goşularyna gabat gelýän gadymy manyly sözlerden taýýarladykda mümkin bolsa Magtumlatamyzyň sözlerini deren aýdymlar bilen gepleşik dowam edäýli. Mehriban ýyleşýär, hormatly müşahireler, sizem diňläň, diýinje alyň, lezzet alyň. Havayı dağdan aşıp astığım yerlere geldim. Yâre koydum ey Leyla. Yâre senin bilen vadanışıp, senin bilen vadanışıp kuşuştum ahey yerlere geldim. Ağlatmam bilbili, ağlatmam bilbili, yüzü vurup ahey saçı tümmeli. Alyamanla kadar gülü baytirdim ahey yerlere geldim. Ha! Hayran bolup gözde yaşım ahey kıryan bolup yar boynuna kıryan bolup kuşluğum ahey yerlere geldim. Ha! Leyli
şehrinin zan şehrine yarenip gitmeni gelin. Sen oldum asmanım ay men oldum husun geday yarey dağey. Aşın ısbıkhanın yayın bir görüp geçmene geleyim. Kırmızı koynek giyin ayım yarenip gitmedi gelin. Himrali yermine deyin ardını kime aydayın yarey dağey. Yar gitsin bile alıp aydayın yar alıp gitmene geleyim. Ay gelin gelin de gelin. Ha. Ey alıp ayda yine ay gitsin bile alıp ayda yine baş alıp gitmene geleyim. Şekilli dağların gari Kemale getirir almasın nari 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 nari. Ay kızıl başım yaspa gülüstani gülüstani ataradım alaradım dağlara dağlara ey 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 dağlara ey dağlara.
boşolli Yar eyvayey aman aman boşolli boşolli Yıkıp kalalarla kendin boşolli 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 Bağlarını beyvanı yaşolli barzan devran ettiğin dağlara dağlara ey dağlara ey dağlara Devlet yardını sönde uğranlar sürdüm Dünyada yaşını girdim de gördüm ne gördüm ne gördüm ne gördüm Ay yolumda oturdum kervan vurdum ha Barsam devran etti diğine Dağlarey dağlarey ahey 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 barsam devran etti diğin Dağlara bay dağlara bay dağlara Hey barsam devran etti diğin Dağlara bay dağlara bay dağlara Barsam devran etti diğin dağlara dağlara Barsam devran etti diğin Dağlara bay dağlara Hey
Ne mehriban ileşler, hormatly mujtamaçlar, gahryman arkadamyň saýasyny diýarymyzda ullun toýlanylýan medeniýet we sunwa diýişgärläriniň şeýle hem akyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň şygyryet güni bilen tüýsüremizden gutlaýar. Şu toý münasibetle gahryman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyň şeýle de Aşgabat Medeniýet Ýaş merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän owalar saglaşanyk gepleşigimiň bugünkü bayramçylyk sanyny ahyrlady. Gepleşigiň dowamyny bir näçe manily nusga şahyrlarymyň Magtymul atamyň sözlerini dören bir näçe aýdymlar size ýetirdik. Gepleşigimiň myhmany Zehin Aýdymşymyz Batyr Hoşdurdyýew bilen gydykly söhbet etdik. Umuman şu günkü çeken zähmetimiz ýerine düşüp şu taýýarlan gepleşigimizde dinleýijilerimiziň bayramçylyk ruhuny hasam bir şatlyk, şowhuny goşandyr diýen umydymyz bar. Biz ýene bir ýoly gepleşigimizde gelen sadanarlar toparmyda şeýle-de Batyr Hoşdurdyýew ajaýyp aýdymlar üçin sag bolsun aýdýas. Bayramlar gutly bolsun. Köp sag bol Batyr. Sag bol beň Murat. Mene şu pursatda hünär bayramymyz bilen hemem Magtymul Pragyň şygyryet güni bilen mehriban, gahrman Halyp arkadamyzy medeniýet sunwa diýişgärlerini tüýsüremden gutlaýan gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. El ýurt bähbetli tutýan tutumly işler rowaz alsyn. Gahrman arkadamynyň saýasyna her berýimde toýdan ýetirdim. Köp sag bol. Şeýle de bolsun, arzulan hasyl bolsun. Ne özüň bilýänsiň, gepleşigimiň ahyry bir öňüm owalar saglaşanyk gepleşigimiň geçen sanlaryny çykyş etdiň. Toparmydy bilen bir näçe aýdymlar dinleýijilere ýetirdik. Gepleşigimiň ahyry bir adat boldy. Gahrman arkadamyň türkmen halkymyň bagtyar geljegi üçin durmuşa geçirýän beýgi işlerini, ýurdumyzyň asuwdulugyny wasp edýän joşuny buýtanşlaýdym bilen jemlenilýär. Ýani gepleşigimiň başyny şeýle aýdym bilen başladyk, ahyrynam şeýle aýdym bilen jemlesek, hatam ýerine düşerdi. Men häzir 5 welaýatymyň jewsligini, agzy berligini wasp edýän, hemem gahrman arkadamyň beýgi işlerini wasp edýän Togry we Gartykyň sadyna we sözüne dören arkadadyň aýdym ýerine ýetirip bereň. Bu aýdym bilen elbetde gepleşigimiň bugünkü bayramçylyk sanyny jemler biz pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, ähli watandaşlarymyzy, halypalarymyzy, medeniýet sunwa diýişgärlerini şu ajaýyp bayram bilen, hünär bayramymyz bilen, medeniýet sunwa diýişgärlerini hem-de Magtymul Pragynyň şygyryet güni bilen tüýsüremizden gutlaýar. Gahrman arkadamyz medeniýet sunwa diýişgärlerini ulusarpa goýýar. Biziň çekýän zähmetimizi baha berip özüniň şahyr paýlaryny ýapýar. Bizi şeýle syýlaglara münasip görýän Halypa arkadamyza da köp sag bolsun aýdýas. Ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkada prezidentimiziň dünýä nusgalyk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmedama uly rowaşlyklary betsensin. Ediz arkadamyzyň saýatynda Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watany bilen ajaýyp bilimizde bagtyar türkmen halkymyza o günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ne mehriban ileşler, hormatly mujtamaçlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Batyr Hoşdurdyýewiň ýerine ýetirmeginde arkadamyz hakynda ajaýyp aýdym bilen, joşuny aýdym bilen gepleşigimiň bugünkü sanyny jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtda saglaşamyz. Genede nesip bolsa alaýjak bir hepdeden Türkmen we tele ýaýlymyny owalar saglaşanyk gepleşigimizi diýdarlaşýançak hoş wagtyňyz. Teker bilin atın misler, aýlanyp ýör köpet dagy, saglyk ýolu arkadagym, silawy tir gül diýary, diýen barkan diýen libam, arasynda ahadyny, daşawy marini, birikdirýän paýtagtym bar. Beş vilayet bir jim bolup, arkadaga sawal diye halkın senin ıhlasyna dertlik bilen jogap berýän. Beş vilayet bir jim bolup arkadaga sawal diye halkın senin ıhlasyna dertlik bilen jogap
بدو بعطي وبريان إلى برقن إلى نباب عرفنا أخليني تشودي مريني يرك دريان فايتا تنبار beş vilayet birçim olup arkada sağol diyen halkın senin ihlasına rahmet benin solap diyen beş vilayet birçim olup arkada sağol diyen halkın senin ihlasına rahmet benin solap diyen Dünya deyinç payhazlı milletler bilen rahatlığa bak ıkrar arkadağ adıl karar parasatlı ser bilen bağış ettiniz yağtı ıkbal arkadağ yürekler birleşti fikir cemlenir halkın mertebesi dağa demlenir cevziyle yeki yürek dinlenir halk ınamın bak haklan arkadağ Prağı'nın ardı eylem ak bağtı halkın şu gününe saçıp dur yağtı beyik pederlerin ceviz darağtı cennet yurdu ayap saklar arkada Türkmen halkının yağtı gelecek için bağtı bağtiyar gelecek için kahraman arkadamızın ömrünü ömür koşulsun edid arkadamız canınız sağ olsun ömrünüz uzak olsun arkadağı vatanını her birimize toydan yetirsin edid vatandaşlar arkada